Hoş geldiniz mehribanlar Aymelek dükkanına. Doğanlar köpüňizden bilşiňiz ýaly Aymelek dükkanına diňe lomaýlaryň sowda edip bilersiniz. Ve Türkmenistanyň 5 welaýatyna da eltip bermek hyzmatymyz bar. Mehribanlar, elbetde bu hyzmatda Türkmenabat Kargoň ullakan ýardamy bar. Türkmenabat Kargo hem anamly, hem amatly, hem çalt görnüşde eltip berýän üçin men size Türkmenabat Kargony maslahat berýär. Kemp ülke bilen hoş geldin. Bu yeňişiň bilen bütün Türkmenleriň adynan minnetdarlygymyzy bildirýär. Sag bolsun aýdýar. Begendirdiň, buýsandyrdyň. Köp sag bol. Спасибо. Birinji sorak elbetde İstanbul'a gelmegiň maksady näme? İstanbul'a gelmegiň maksadymy? No, danny moment aňardan gelende hemme zat bileňiz. Awa, Ukrainadan boldy. awa, Ukrainadaky ýagdaýla bilen. Awa, şo ýagdaý sebäpli çağılan Moskwadan bäri geldi. Birinciden. İkinciden ejem bäri geldi. Häzir näme, lечение, operasiýa etdirdik. Paka şo şu mesele bilen sagja bol. Şu mesele bilen güýmenip ber. Atak göreriz, nesip bolsun. Hana. Nämişjemiz, paka bilemiz ok, garaşas bir-iki habarlara. Şu hat näme maksat bilen geldiň diýip soramyň sebäbi şu. Biziň çeşmelerimiz şeýlerek mışmışlar geldi. Kurtuluş Osman kinosunda rol alýamyşym. Ýagny serialynda, dogrymy? On soň gürleşet. Bir seriýada rol alýanmy ýoksa bir näçe seriýada? Yok, al belisi yok, görürüz däl. Enta kontrakt zat bağlaşan. O zatlar habar zat yok. Nämişinde endi ilki bilen türk dilini öwrenmeli. He. Soň gelen galan bir epizodlary bar. Soň şonu görmeli, şu men ýaraşlarym, boýlarym ben Görüşlerini. istikabat etmeliler de şulara, şoba. Peskel vermeli. Pesket bermez ýaly. Nämişim indi, конечно, o aydan zatlaryň gowy zat. Eger syomka düşebilseň, допустим, o reyting image üçin gowy. Но первоначально это мен карьера, мен спортом, а это уже дополнительно. Если это будет, конечно. Конечно, есть намерение, но onu görürüz da. Ben biraz öňünden aýdyp oturmaly. Suluk var, özüme mışmış var, he? Menim onu eşitdim. Mışmış var. Ýöne tak soňuna çebeli der. Habar yok ýa-da. Düşündim. Döwletçan sen bilen soňky gepleşigimizden soň, ýani Türkmenistan taryhyndan bilýän ilkinji gezek Polina gyjamyz ikinji ýer aldy olimpiadada. Bilen. Köpüýümizde temi türkmenleri men pikirimçe her bir türkmeni buýsandar bilen. Doğru. Sen şo arada seniň tesiriň alaýyn, kommentiň alaýyn. На самом деле мен o gaty begendim o zada. Nämişinde endi bilýärmi? Olimpiysk uruwynda beýle utmak o üçin näme diýsem? Ýokary derece. Gaty ýokary derece. Her bir sportmenke o da, her bir sportmen какой результат görkezýär, o ulu iş edýär. Daşynyň görünen hem adamyň görýärmi zada, что sport çıkka utya. Hatta do этого момента adam näçe azap gör, näçe işle yatmaya, maşgalasyny görmeye, fiziki trud, nagrузка, hemme za travmalar bolýar. Oňa hiç kim zaýdan hemme görýär konцовку. То же самое, молодец, işledi, etdi. Поздравляю. Elbette Polina bizi buýsandyrdy, begendirdi, berek ýalla. Kemp. Geçen İstanbul'a gelende pres konferensiyada şeyler aktörlerim vardı. Berdi özlerimiz üçün, yani Türkmenler üçün, MMA üçün, yani zal açmak niyetim vardı. Şo niyet, şo maksat näme boldy? İnşallah uğrunda pandemiýa da götürür hazır berdi. Ya. Yollarım açılı başladı. Nesip bolsa. Berdi bolmagy mümkin. Kim bilsin Türkmenistanda bolmagy mümkin. O hasam gowy. Nesip bolsa. Bu sport mende допустим näme men 3-4-5 ýyldan maksimumda men bu karierany goýan. Näme üçin çağılar Russiýa, olary seretmeli de sport iş işleseň çağılar olara воспитание bermeli. Ýöne
не хочу, чтобы bu sport mende заканчивался, понимаешь? Elbette, elbette. Şoň üçin bar olanlar, dastoyna olanlar eken, güýçli olanlar eken. Men bilen bizim tim böyle Türkmen halkında bilenmi? Ganda var. Kenza gerek de pro goýarsaň boldy. Uşası gelikdi diye. Etmeli diye. Näme şimdi saklap bolanok, men özüm bilen näme şimdi köp gördüm zaýatym. Şoň üçin ken dastoyna bolan bar. Şoň üçin şu sporty развивать etmeli. Пока men şunu edip bilen, men onu продвигать edip bilençe etjek. Nesip bolsa. Ana görür, bar olanlar nesip bolsa tiz habar bolmaly. İnşallah nesip bolsa diýelim. Döwletçän soňky boýunda ün süren wadım Diş Goraň. Diş Goraňda Türkmenistanyň şekili wady, Baýdagnyň şekili Türkmenistanyň diýmen. Baýdagmyň şekili wady, surady wady. Indi sonra şolar ýaly Türkmenistan Baýdag şekilleri bilen diş gora, futbolkalar diýä, sportiwny eşikler diýä. Şolar ýaly bir magazin açmak, dukan açmak pikirin barmy? В данный момент o pikir yok. На самом деле, on ýaly pikir kellede yok. O üçin bilenmi? Bu işleri etmek için na samym delе wagt yok. Wagty birinciden iki işlemeli muň üstünde. Näme üstünde? Men gören kaçanda bir iş kaçsın bolana üçin. Ne taplyap? Elbette. Ettin goýdun yok. Bir iş etmeli, konkretny bolmaly. Samen с каким-то брендом. Качество хорошее. Нет, он ýaly geýdiň, zyňdyň da şu adam приятный bolar ýaly. Не в том дело именно, bilenmi, men adam или какой-то marka. Bilen şu ýaly eýne eşik edesiň gerek, как бы именно biler ýaly da, что вот türkmenskая firma. Именно ota ýazyk bol däl Türkmenistan или Türkmenistan bizim baýdamyzda. Именно bilmeli da şu, вот şu marka Türkmenistan и вот чётки görüyorsun italyansk zat marka. Bizde de ken zawodlar bar. Mümkinçiligim bar. Mümkinçiligim bar. O zatlar edibem bola. Ýöne her kimin eden işi bar. Düşdün hemme zady bir adam edip bilmär. Her kimin öz ugru bar. Kellede bar o zatlar. Ýöne o men ugrum däl. Men şu ýerde bir pikir berip geçeýin. Kimde kim şu iş bilen meşgulan, ýani bolsa meşgullanjak bolsa, döwletçän ady bilen döwletçäniň ýani şo PR marketingi bilen ulanyp döwletçän bilen habarlaşyň, belki döwletçän bilen düşünýäňiz, şolar ýaly bir dukan, brend açmak mümkin. Dowam etdik. Döwletçän Marketing da gitdi göni. elbette, elbette. Inserdim İngilizce öğrenýär. Sabaklarını el geçer. Sabaklar normal. Little bit diýerler. İngilizce öwrendiň dünýä çapynda, dünýäň derejesinde gerek bolar. Häzirki günde Rossiýada pop MMA diýsen, uly bir derejelere geldi, uly bir şum döretdi. Bir öňki gepleşigimizden soň häzirki güneçeli pop MMA wapşe başga bir derejelere geldi. Senin pop MMA barada näme pikirin bar? Men onuň bir zat diýip biljekde, näme otadan sportsmenler bar, öz gününi görä, 5 köpek bol işleýär gününi görä. No, maňa o PPM пока что ýakyn. O taýda hapaçylyk ken. Trash. Trash. Ово, это всё построено, fake, make есть. Но спортсмен должен быть спортсменом. Мен пикиримче. Шоу, да, это хорошо. Но, к сожалению, häzirki döwürde adamlara gräs nравится, hapaçylyk nравится. Вот из-за этого и это контингент заходит. Вот и всё, näme diýdi? Dogry da adamlar, вот biz sen bilen go söhbetleşip otyrsy, güleşäse. Adamlar oň ýaly interesinde, это интерес тем людям, которым фанатам, которые хотят увидеть, которые именно göresi gelýär, o eşdesi gelýär, näme, допустим, hemme zat da. А это уже заходит всем. Грязь. К сожалению, не всем, но есть определенный тип людей, которым она заходит, которые больше... Если, допустим, сен просмотром 100 000 болса, он 300 000 более. Hapaçylyk etse o. Ну, это уже... Indi şow men pikirimçe döwletçän. Yok, şowda men sana aýdym. Bu näme diýipler? Muňa bu dünýä ütkäp bar. Adamyň mışlanyasy ütkäp bar. Öňkü döwürler bu zatlar üçin bilenmi? Как бы näme diýerdiler? Ay götün gıstıyarlar da boldu. Elbette. Elbette. Nabarıp başarayız zaten. No, her kim öz işini öz cevap verir. Göre ütkeýe men pikirimçe bizde häzir ýene-de şunu käldi Türkmenlerde belki bundan 100 ýyl soňam sen diýişiň ýaly başarýat etmedi ýany. Yok, Türkmenlerde bizde ýöne gepin böleýin.
İtaliya, Rim döwründe zat ýadyňa düşýän bolsa, o biz tarihde geçýäs, kinolarda görkezýär. Şo adam şo zat bar eken de, şo, gräs, hapaçylyk zat. Men pikirçi bu adam zadyň bir içindäki bir ikinji tarawy mykady ýa-ni. Kim şonu her eýe çykyp adamdan bile, kim şonu eýe çykyp bilmeýär. Seret näme bar? Hem mentalitete bagly birinciden. Her adamyň bilen skelet şkafynda bar. Elbetde. Ýene köpüsi ýaşaryp bile onu. Awa, Ýene köpüsi görkezýär. eýe çykýar. Görkezýär düşdün. Что bar şu zatlar. Men гордиться diýe. Biz oň alda gorjus ýok. Biz ýaşarýar görmesin diýe. Aýdana o святой adam ýok. Bizim mentalitetde da bizim o daşarýot aýdama bizim ýurdumyza за это наказывают. Elbetde. Я думаю, это и правильно. Bizim mentalitetimize göre, bizim depdesurumuza göre doğru şo. Doğru görün aýdaýyn, на самом деле, это правильно. Вот çağlar ösüp barýar. Вот kaçanda özüň родитель bolan, şonu bilen, что вот это вещи не надо. Интернет, всё, hemme zat. Men sana aýdaýyn, şu zatlar портит детскую психику. Doğru. Dünya göre gitmeli diýerler. O dünya göre ösmeli diýerler. Men Döwre göre da ösmeli, izi kalmalı da. Это одна сторона. Это ты тоже, что нам хочешь, да? Есть другая сторона, которая плохая. И ты этого не хочешь. И ты должен выбирать между этим. Munumu. İkisini oturup bilmeýän. Şoň üçin men aýdýan. Biziň ýurdumyza çağlar eminne türkmenski vaspitание alıp össü. 18 ýaşda bolan soň özü göräýsin. Daşarýotda git okasyn, bärde okasyn. Hemme возможность bar. Men şoň üçin men pikirim bilmedim. Men bakadum şu momentde. Nämişden bilemek, nämişden men постоянно özüm zborda daşarýotda men işim şu, men bolmaly. Haça öýde bolasyn gelýär. Evet. Men işime sebäp, men trenirovka развиваться, men yurt gatnamaly. Men işim şu. Çağlan görmeli, постоянно gelmeli. Ine görüyoruz. Может bolan zatlarım к лучшему, bilenmi? Может, на самом деле. Nesip bolsa diýelim, nesip bolsa. Пора возвращаться домой, как говорится. İnşallah. Yo, yine bir taraf var, taýda goş geçen yankı diýdiň, internet çağlar bolýar. Eger de yankı sen diýişiň ýaly, ene atalary şo çağlary internet diýeli. Alyň näme etdiň, şonu ediň diýip berip. Eger şo ene atasy düşündürse, şo çağa kiçiliginden ulalýança bu ak, bu gara, bu ak, bu gara. Şonu düşündürse, men pikirimçe öwretse, terbiýe berse, şonu çağa başkaça kabul eder şonu. Это естественный порядок. Но смотри, еще влияет же окружение. Elbette. Bärde niye de окружение tapjak? Neyle окружение? Aňyrda owa zyngan всё öz gününe öz görýär. Oňa vaspita etmek gerek. Köçede owada zyngan köçe özleri görýär. Tapya, öz yerini tapya, иерархиясын näme tapya. Sen, вот давай скажем так, sana ýaşlykda telewizyon oňundaken oturma, multik bunu görme, ужастик görme dip aýdýarlar. Görýärdiňa, moment ýolany tapyp. Yerine göre. Aşağıda hazır bu wagt telefon bar. Yerini görüp, uzun çağda pameti bar, görüşü kodunu görýär. Hop, ha, gelmeli, всё. Sen ýok YouTube açyp multik, ужастикler görüp başla. Görýän sen özüň slidite. Это тоже с одной стороны, как бы, знаешь, шустрость, да? То есть sen, допустим, sana otur diýsem otursan, sen onu ertep ýöreň, ulansaň otur diýse oturasyň. Açağa diýen bir tapmaly, Yol tapy. Это с какой-то стороны и есть метод учения, да, обучения как бы. И с другой стороны плохо. Ну, видишь, düşünüp Şo yankı diýişim ýa balans tutmaly da biz ortaňy tutmaly. Вот это правильно. Balans tapmaly. Balansam nerede? Özüm bilen. Balansam öýde. Balansım her maşgaladan maşgala değişýär, çağdan çağa üýtgeýär de şoňa göre. Seret, biz yaş. Biz hazır bu yaşımızı işlemeli, kazanmalı, çağlı östürmeli. Biz de son vaxt ejemden şeylerdi. Biz de çok vaxt yetişmeyecek arkamız. Kim vardı? Doğanlam, babuşka, deduşka. И köçe. Всё. Köçe. Näme diýen? Sen alajyňy hoç ne hoç ты выживал, слушался, делал. Так что пока kellem şu. Çempion Bellator'da birinci boýundan soň şeýle sözlegiň bardy. Olar dopinga, steroida köp barlanan ok.
Sen pikirinçe birinci boyunda Corey Anderson dopinga steroid kullanan Ne? mı? Birinci boyda doping test alındı mende. Mende 1-2 boyda mı alındı ya? Mende alındı uzun boyda. Onda mı alındı? Men o zadayda mı barlan yok dedim. Barlan ya maydamantlar boz. Kendi barlan ya. O vыборочный bilen o. Men onu bilmedim, almadım bilmedim. Nasıl hem dedi. Yönü men sana aytan birinci boyda пока что. Оправдания да, утуланın есть утуланın, это вопросов нету. Но men pikirimçe oğlan boydunun vazilini çalıp çıkıyor tenine. Guradıp sonra çıkıyor. Sonra tutup bolmaya. Derlese suyu al. Moş o şeyle derle. Maiz ulanın için Men bilen men aşakta men bilen trafik eden adam bile boyadı. Men görese gelmesi bizden aşağı düşüyor. Aşakta priyon var men eden. Hem men diyen jujitsular hem eden men götürüp poligonun ikinci boyda gördün ha. Men götürüp çıkmaya çıkken sonra birinin aşağıdan kalmaya çıkken. Yani men onda itekler bile yok da. tip tur. Men boyda olsan ellerim yağ. Tak so uzun proyduna. Yani men uzun Aslanbek'in düğün interview ettik. Otayda görürsün nem dedim. Esip olsa diyene birazcık vaqt gerek. Dün interview ettin. Düğün değil. Açın. 2-3 gün oldu zaten. Berde İstanbul'da ettin. Yok. Telefon, internet boyunca. Katı görecek oldu da devlet. Ya katı görsen katı yerde otur. Bizden başka yere interview verdin mi deyip ya vermek. O internetten o. Devletçam yine şeyler bir hate var. Bizimkilerin köpüsü düşünüyorum da şonçu şeyler hate var. Corey Anderson veteran şona da bir otulup bolarını da atın deyip şonkal düşünceler var. Corey Anderson, men şutayda ayıp geçeyim. Hazırki UFC'nin çempionu olan adam ve geçenlerde Nimkov bilen Grand Prix'nin yenincisi olmağı görüştü ve 3 roundun 2 roundunu alıp barayadı ve kelleler deyip boy ertelendi yani ertirlendi. Bir neçe vaqtdan sonra yine tezden uçmalı. Şu arada bir öz pikirini ayıp geçsen köpüsü şonu bileti geliyor da. Koreandası veteran diye. Koreandası vaperek onun boyları menden az. İkinciden Koreandasın UFC'de çıkış etti. Yattan çıkar mı? O top 5. Top 5'te Top UFC'de. bayez. O prosto bayez değil. Sen görsen baydara çıkıp uxulattı gönü. Nimkov hem it etti. İtetti. Men tim böyle tanyalıksız geldim. Men tanyalıksız gelende uzun derlemenke men uzun normal. Men aydama o zat. Balon zat boldu vapros yok. Yani bayağı da aytmak demek boyu görüyorsunuz ki özellikle kıyım boy kim onu berdi. Evet, elbette. Ona söz yok. Sonku boyundan önkü boyunda sudyalar kıynasak da karşılaşına berdi. O boylan zat, bu seyret, bu boylan zat, bu sport, есть может какая-то своя политика, понимаешь? Elbette. Hiç kim bilmiyor. Hep statta разный судейский коллега böyle. Biri борьба, biri поощрение biri, biri udarka biri. Большой John McCarthy'nin yanına bardım da, seyret, ben sana verirdim diye. Просто sen залежит etti de sonra sudyalı ona verdi diye. Eden işi yoktu. Hem sudyadan soradım. Şu bana spesialini soradım. Hem sen beri otur şu vaqt o referle bara. Bola dedim. Size görüş gerek mi dedim. Mesela görüş görgezen dedim. Nasıl dedi? Köp передачада ben ayttım. Gerek mi görüş? Если вам не интересен хороший зрелищный бой, тогда давайте mesela onda вязко просто görüş görgezen. Fikir edele görüş slabı deyip. Yani şu patsanam çıkanım men de jiu-jitsu. Men bilen görüşüm slabı takedown zaten. Yani o üçüne bir işlemeli. Просто men ne yapayım? Men допустим çıkıp uruşup çala yere yıkılandan görüş krasiv boy görkezek olup reyting bulaştırasım gelen o. Evet. Şunun için saperniği seyredip işleyesin, görüş basa görüş. Has doğrusu şu o. А так, нема, вот Хабибам сквозь лет назад, neyle hazır? Победа есть победа. Elbette. Men birazcık yanlışlık ettim şu önkü boyumda. Da neme öğrenmeli, aşıpkan qaytılmalı da. Da bu boyda qaytı başka ettim. Revanş alasın geliyormuş ona. Kim bilen? Şu bundan önkü boyun bilen. O gelme o neymiş eden onu, o revanş. Onu men ettim ha. No bilişime eşittim Corey Anderson'dan revanş alasın geliyor. Koreansın обязательно. Men sana aytdım ha. Men o zaten koymayan просто. O ganı yerde koymalı. Koreansın men paka elime düşmedi. Beni paka uspokоить etmeyen şunu. Gep onda zloy zaten. Просто спортивный интерес. Yine ben onu
Görürsün hemşire. İnşallah nasip olsa diye. O nasip olsa prostak diye. sıpmaya. Nasip Ya olsa şu diye. da uhlaya ya özün çapma edemem şoň. Men bilen näme şoň ýagdy. Boydan soň pros bilen bulan amen Grand Pound'a girdi. Men soňsa görmän sen görgezen näli Grand Pound etmen diýip. Boydan soň indi şolama mentalitete değişýär da ine görüşüň Amerikada şo yankı diýişiň ýalap kabul edilýär. Utan soň şu bir çiýişip men etdim şonu any men şo zat diýmek. Bizim mentalitetimizde bolsa otdyk men şo borly başga zat ýok. Bir alyp ýatan bir çiýişmek gelişen nokta. Bu taýda bilen bu özüm biznes. O da doğru. Bu özüm biznes. Men edip bilemok. Men boynum alan. Edenler malades moş. Gowy pul işleýär. Men пока bu zat edip bilemok, näme мен воспитанием не позволяет пока что для этого. Возможно, какой-то в мере, может где-то как-то, но это будет естественно, не наигранно. Yürekten. Мен когда адамla саламлашсам, значит, у меня есть уважение к нему, понимаешь? Но есть вот так чищип, bir итеклер, блин, даже такого, бро, извини, там, sorry, дейсең, уже мы подходили, это уже, знаешь, это не мужское. Bize göre değil diyorlar. Bilen mi, честь и достоинство сохранить etmen любой момент. Näme diýeňdi. Elbette. O başıma kazanýan diýip, ya muňa gowy görünýän diýip, onu eden gowda, o bize gelişenden biziň ata-babalarymız oň ýaly däldi. Biziň historiýamyzy gör, näli güçlü historiýa. Elbette. Şo historiýa talap bizem şoňa laýyk bolmaly. Näme üçin diýende o zatla muň ýaly uly imperiýa prosta kurulanda, bu biz hoç İstanbul'da, bu bizim yurdumuz тоже aýdal. Elbette. Bizden gelip çıkan. Bizim babalarımız hemmemiz bäri gelip özleri edi. No. Hemmemiz biz tarapdan. Şoň üçin men sana aýtaýyn. Şo zady seretmeli. Yitirmeli de. Elbette. Biz prosto öz däpdesturumuzy yitirmeli de. Bizde näme? Bizde däpdestur ýaman güçlü. Şo zady yitirmeli de. Doğru değil mi? Hatta bar bir adamla çıka, daşarı çıka, uşum Hiç saçını yani. irekkezledi, gulal halka takıl. Inni yankı işimizi alıp yaşarmak deň däl de. Her yerde de gows var, her yerde o bolyan bir. Ya o doğru. Hiç nikto ne idealinde. Benim idealinde. Yok. Benim hep yaşlıkta edem günah aşık Türkmenler emmes Türkmen kimin olman arasında yankı işimizi level'lar olya da edecek işimiz yok da mı? Не, o böyle o bilen mi? Каждая семья есть, знаешь, свой изъян. Olan böyle, o sizom interes bolma, no большинство bilen bu programmamızı yaşlı görür. Şu çağlar gorkuzmalı da seret eğer o hareket etsen bu hareket etsen yankı sen dişin gola halkala Irakezla mengzersin, gow hiç etsen hem döwlede mengzersin dip şey gorkuzmalı da. Onda da adama prosto bilen mi? Öýde uzun vaspitaniýa bermeli. Elbette. Öýde uzun şozatlar bermeli. Hemme sportsmen bolup bilen hemme de aýdymçy bolup, hemme de politik iliştam Her kim özüne bir berilen zat minister bolup bilen допустим da. Her kim özüň ýoly bar. Ya şo ýoly praýdan geçmeli. Oň ýaly etmesek bolmaýar. Men görüp ýörüm, men 12 ýylda men daşary ýurtda. 12 ýyldan beri men görýän näli oğlanlar, näçe adamlar geçti, ne apşagada ýaşandy, näli döwürler geçti. Ol ýaşlyk, o bolan zat. Ýaşlykda köp zatlar uruşamaýan, söýüşýän. Ýalňyş ýaňam, onu muny edýän. Yani ulalan soňa zat düşünýän. Men aýdam okşa, men ideal, menem kän zat etdim. Aýdanda menem köp ýalňyşlyk etdim, kän zat etdim. Ýöne şonu düşünmeli, şonu adam bağışlamagy öwrenmeli. Şonu bilmeli. Bağışlamak o mentalitetde bar bizim. Şoň üçin aýdýan. Mert adam bağışlap bilýär. Diňe mert adam. Namarda adam bağışlap bilen ok. Onu men atsanka berip bilecekler. Adamyň özüň şahsyna galan bir zatda. Конечно. Çem bu gedege gyssanıp keldin, ýolda propkalar diýdi, rat diýdin, gaharlanyp keldin. İzmeden bitecektim ben. İndikedek nesip bolsa yanımıza Ştayda Fitch House var. Sen garaşýar. Fitch House'a hökman gel. Garaşýandyr. Обязательно. Nesip bolsa. Fitch House ben moşnoy dene pahoda. Şu Fitch House'da gel. Ben gelemdi yapık da. Şu bar aýdanyndan soň gel barlajaktım da. Şeýle. Men yapyk eken. Ramazan aýynda diň Aglaçar saatynda işleýärdi de şoňa. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz.
Başarı yoktu. Bize Türkmen taamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Küçük Havuz. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fikir, sonsa, yürük, mantık. Ben sana oturmayın. Türkmen taamlarının əxlisi var. Size bilmedim, bana bu zattan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. İň soňky geçiren boýuna gelsek, näme üçin soňky günlerde saperniň üýtgedi, karşılaşyň üýtgedi? Doğru gep aýtsam, özümem bilen bilemok. No, şisi göwnümdäkini aýdaýym. Elbetde, diňe içiňdäki. Açık hava diyecekler, gorkalar, вот и всё. Aýber açyk hava diýerler. No, açık koşnuklar da вот и всё, näme diýen. Toplar, top 10'da bardı, вот. Benim bu şeyde Grand Nil diýen, birinci beren şo, 9-njy nomerdi. Davay diýdik. Bir aydan soň atkaz etdi. Sen şoňa taýynyp görýärdiň. Men şoňa taýynyp, men bir hepde uzun всё bir ay galdy. Geçti uzun biz onu poln işläp otys. Tarp çalışdylar. Näme boldy? Atkaz etdi. Travma däl. Menden bir hepde soň gurşatdy. Gawayda. Bilen bular gözleýe özüne lehki sapenek. O mişok oldu. Rating için. Yo, na samym деле mişok. Erkek kala mişok. O zat yok. Çıktı o sen bayet o sen çıktı uğraşır. Men gep onda da men reytinge de seyredem. Na samym деле aýdaýyn. Men çıkkan pros men şu gol görýän işi. Geçen gede aýtdyn, keyip alýan. Keyip al. Men na samym деле men şo taýa çıkkan, ben uzun всё bilen o o bizim kim düşünse düşünemersin. Utulsun, uttu. Bilen mi? До одного места, можно сказать. Men çıkkan şo taýa просто на самом деле men bilen şo ete mayo düşdüm. Ete как бы düşdüm, men işim şo. Men işim edýän. Öňe mediýadyň pul tölen oklar, indi girýän, urşan pul töleýärler, ha. Зачем драться платить, если можно драться и зарабатывать, да? Да, elbette. Ne? Başka yedim. Var oğlum, olur düştün zaten. Toplar olur, пока что Ama düşündüm. Uğraşmadım. Ýöne şular ýaly bir zat diýä, men köp görýän, özüm bir sport bilen hiç meşgul bolmamak, ýöne kellem sportdadyr men. Esasen MMA, öň futboldy, soň futbol häzir hiç gyzyklanmak, esasen MMA we onçak bilýän, elbetde profidel. Ve sportsmenlaryň diýişine görä, soňky günlerde karşılaşyň çalyşsa hasam kıyın. Sen başga bir adama taýinlanýan, gelede karşılaşyň çalyşlar. Boyuma 10 gün kaldı. 10 gün. Irdim menajerim ýazýar. Döwletde. Sapernek, men sana aýtdym ha, men sana aýdýan diýip gol çeksin, zaýatsyň. Men sana uzun davay aýtjak bu çalyşdylar. Ýok. Sen eýem goýdyň ha programa. Sen goýmasaň, sen goýan, gün çalyşalar. Uzun ikinji sapa şeýdi otyrlar. Ay bar. Boy bolsa öyle, kim bilen bolsa şo bilen bolsun diýin. Ne, boy berjek diýeldiler. Aýtdym. Yoksa uzun öýüne gitmem. Men 3 ay aňyrda aýdana, wapşe itdiýaly Ukraina zaten öý zat galmady. Özüňem daşary sergezden düşünde bir köpügem yok. Näme etmeli? Aňyrda özüňem garza batyp ýatyrsyň, oturmaly da elim. Menzilimi jaňatdym, tapmaly boy dedim. Bolady. Zıngla bir sapernik. Böyle. Karatis bir kere çıktı olan. Kovucu olan normal uzun strateji ötkemeli. 10 gün kaldı. Men uzun süre trenirovkam koydum. Men uzun visagoşun prosese geçtim. Evet. Uzun süre men bir geze trenirovka. Böyle trenerle men gurlaştım. Men davay uzun хорошо. Sparring ettik. Andrey bilen gönü öyle gelip abi yattım geçtik trenirovka turyan. Ali Can'da beylek menzer. Ha devlette ters sapernik diye. Näme boldy? O saglas etmedi diye. Böyle belli boyunda 84, 93 absolut тяжелый вес 3 vesa berdi. 3 vesam çıkkanda 84 ganiyete betişen diye. Mayda 3 vesam verdiydim. Hem zaten medende. Bana ber men aýdam, men alacağım yok diýen hazır. Men çıkmalı diýen. Men öýe pustoy gidip bilemok diýen. Men soňa brad gelmem vizam yok, täze almaly. Нет, возможно. Bola bu zaýdasy.
Giysik yenen birini bereli. Böyle uzun ertesi buna tayanlamıyorsun başka birine. Uzun trenin kellesi çıkış başta uzun görene giysik buna mı çalışıyorlar? Hay. Ucu üçüncü. Ay otis uzun qaharım geliyor özüm de olarım düşündü. Geldi ana mənəcə şu bilen ulaşan mı diye. Sen bilen öz tayin ulaşmanı diye. Görüyorum ben kavallı. Dedi oradan da bakırın davay dedim. Lüboyunu bere. Bir zalda tren yok Menen ettiniz. sorma dedim. O dedim men adıma gol çek dedim. Ben Lüboy bilen ulaşadan dedim. Oldu все tarp turup. Problem yok. Это есть бизнес. Business. Хорошо, что o kendi zala gelmedi, baş zalda dedi. Оказывается, может, блин, bu хитрость какая-то тоже может быть. İşin bu levşa düştün, двухсторонний levşa. Bir hepte o ne yapış etmeli? Boyla, davayla dedim. Bas. Boya göre birinci raundda dinge çıktık, birinci round Yatmadın. razıgırvatsa edip yetişmedi. Yatmadın mı? Yo, biz boya uzun şöyle çıktık, tane salam papalam, tuda suda. Bir iki boydan öğreniştim, meza ettim. Son şu sen zalına kendi gelin o ken. Yok, özü Amerikan top timde. Bu çempion. Adı var, oğu var, özgü oğu bayız. Nasıl diyeyim? Men trenerime can ettimden, haysi vesa dedim. Haysi vesa dedim, tapağı da yok dedim. Lüboy vesa dedim, yedim. Böyle 93'e gürleşeceğiz, 93. Хорошо dedim. O men dedim dayı düştün. Ha. Sen 93'e zaten kendi ves zgonka 10 demek. kilo. 10 kilo. 10 kilo 9 kilo. Ay bor gittik. Boya çıktı, mental uzun pekirlendik, zayet ettik. Hem olan trenerler bile, Brazilciler bile men neymiş edi, men karankalam, men mentalini ütketmeli. Ha. Bilen alacın yok, risk etmeli, все. Elbette, Gittik, davay. elbette. Ay bolsa boldu, daha niyetinden gittik. Nem bolsa şu manglan yazık bolsa görürüz. Bilen biz Türkmenler tanka. Allah'ın berin. Zadniye var bilen. Evet. Все, tayanladık, какой-то epizod işledik. Şu program, yöne biz, men boyum 9. boyum oldu. Tak 6. çıktı. 2 boyum, 3 boyum ayırdılar. Gönül prim istedi. Biz dünya ucum zat ettik. Sınavım yetişmedi. Yok, hızlı geçmedi. geçmedi. Şimdi başladık ha. Все, na выход. Ay neyem boldu. Bilen ucu kellede şu köçeyi adına düşe köçe nijançı koyarak boldu gittik maça. Gittik. Ucum bilen o anda futbol kılalım çıkarıp tapır tupur gittik, girip gittik. Boyda ucum kellede giri otin söyleden boyda ucum başka kelle pike şeyle duruyan seyredim aydım. Bak geley de yanıma dedi. Ay boy başladı. Görünüp de birinci round не разогрето, не так уж düştün. No, проверочный boldu. Yani görüşü barlap gördün. Hem şimdi bu ayağını alsan düştün. Bu jiu-jitsu da uduşayış almam mümkün. Çekip ben gördüm, kıynamalı. Bu görüp oturuyorum, bunlar расслабиться etti. Ben şu moment bunu bilen tuttum. Расслабиться gel. Sonunda uzun düşündüm. Son gören bir iki udar yüzüme diye bildiren oklar. Çıstı dedim o. Uryan, yönü kaçıp dur. Bile ben distansa. Ben uryanlarımı uzatla. Ben bula vurup oturuyorum düştüm. Var gücüme. Bula bile udar güçte emmesen bile zalda düştüm. Gelmeye şu sparinge. Vurup oturuyorum, görüp oturuyorum hiç. Şimdi tako moment oldu. Bu rastlabız edenen oldu. Biz yani kalena kan işleydi. Bärim urza etti. Bile şu yüreğim bile yok. Şu kalena goyda girmeli de prohoda. Goyda girdi gittik. Uzun aşağı düştü. Salam aleyküm. Assalamu aleyküm oldu şu. Bu yüzden de beğendirdin o. Bayağı beğendik. Yani özümün beğendim. Devletcan şu sonki boyundu. Konferansiya çıkanda, elindeki futbol kanında Türkmenistan'ın bayrağı vardı ve Ukrayna'nın bayrağı vardı ve köpüsünün kellesine sonra o dörödü şu ne için deyip bize bile ne için deyip şuna ait geçsen köp ildeşlerimiz bilen o. Ne için? Для особых, знаешь, хоть обидно болса da особых неразвитых aydan. Men Ukrayna'da 12 yıldan beri yaşayım. Okudum, yaşadım, işlerim zadım. Ben mi zadım şu tayda? Zalım, okuyucularım. Men köp zadım Ukrayna'da da poştumda. Bu sebep oldu. Ben yarışta podgotovkada vaxtda 1 sekundun içinde mi zadı yok oldu. 1 sekund gelmiyor. Gep onda değil. Politika не вне спорта. Ben onu boş olacak da. Elbette. Yöne ben işte yerlerim zatlarım var. Gep onda da bu prosto ben baydağı çalışmadım, zayetmedim. Yok. Bu eden işim Sen bir respekt hükmünde bir
Просто. Вопрос onda da. Просто. Men göwnümdeki zat o. Men aydan o никому не обязан как-то что-то отчитываться. Да, Kıtsı bilen ok sen Ukrayna'da okanını, yaşanını, şonu bilmeyenler. O ne особо bilen mi o? Ne bilsin? Aytaman emin moy. Просто onu düşüneyim mi adam? Hemen bile. Nem bolan. Biz goşlamız yok. Biz aydamız olan biz goşulacağım da. И не имеем на это права, скажем так. Elbette. Yönü Biz politik değil. biz bilmeyiz. Siyasetçi değil. Men sportsmen. Sen Men meydan işker. Sen meydan işker. Bizim işimiz öz işimiz etmek. Galan işi özlerinin işi. Bizim işimizde bizim ata vatan yurdumuz var boldu. Galan işimiz yok. Atak men düştün mü? Men sponsorluğum bak beş köpek töleýärde. Men günüm görmeli. Eger de men şu zatları sponsor Sylak hükmünde diýerler, has doğrusu. Yok sylak hükmünde de näme üçin? Бизнес. Это бизнес. Бизнес. Давай бизнес скажем. Бизнес. Näme deyin? Yo biznes olsa biznes. Benim sponsorum bam, zadım bam. Benim şu boya çıkanda ve ben şu maşonu işlep kalyan. Ya men adamlarga belki sportsmenler ýaly maňa namaýnyma gelip durýan, men döwlet arkaýym bol. Men senin şu zadyňa hem zatlar. Men işlemeli, bir zat etmeli. Ya günümü görmelidir. Hemen bir bak ya ama. Tak что Ha nesip bolsa geler namay bratar. Нормально, şu başarıp geldik, inden başarız. Nesip bolsa, diňe nesip bolsa. Главное men aýdan zadım, просто для особых одарённых говорю. Ama düşündüm abi. Öz işiniz bilen bolun boldu. Yeňişden soňky press konferensiýada şeýle sözlerim var. 2017-nji ýylda az galdy. Sportdan uzaklaşacaktım, sport taşlayacaktım diyen ve häzirki täze prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sana höwes berýän sözler aýdypdyr, höweslenipdir. Ýene täze sporta. Yok mesela bolon zat aýtjak. Biz Aziýada perekitka boldy. Şona çağırdılar. 2017'de. 2017'de meni çıkaracaklar. O da häzirki ýaşlymyz çağırdı. Özü işini prisutstw etdi. Men na samym dele çıktım. Men sambada uğrum yok. Men utuldum. 3-4 oğlundan utuldum. Men düşünemem. Men uğrum da. Men düşünemem. Şonda ýaşly aýdan gep bar. Näme kömekli? Gal dedi, ajaýçyk trenovka çık dedi. Näme etmän bolsa edýäs, kömek edýän maýtym. Ýaşly bir haýyşym bar. Şu meni urum goýajaktym sportda işdim. Sebäp köp prичина bardy. Köp prичинаdan bir sebebi o zatlar aýtmaly däl uşum. Aýtmaly däl diýeni düşündim. Diýjek bolýanym şu yok mana oň ýaly düşdüm. Passaýan öýe baranda gep gürüňle herki bilen azap berýärler. Azar berýärler. Wot erken gürüňle aýdal uşum men goýajaktym şu sport. Ey bor diýip uşum goýýany etmez zat diýdim-de. Şonda haýyş etdim. Arkam bol diýdi. Şu. Ýaşly ışık. Вот результат men saňa aýdaýyn. İnandy, na samym dele aýtdy. Yani biraz wagtdan hem ACB'nin çempionu. 18'de günü poýs aldım. Bir poýsda 3 poýs aldım. 3 poýs aldım. Ondan soň Bellator'a berdim beýle. Nesip bolsa ondan da şarysam. Na samym dele ýurtdan kem paýdaşky geler. Şu press konferensiýa men oň ýaly däl, men saňa aýdaýyn. Gep ya подлизывство däl düşün. Ve oň ýaly däl. Na samym dele erken gürüňle aýdan bolan ýaly zat da. O gep berdi oň ýaly däl. Men oň ýaly bolan däl. Na samym bolan zat da. Şo zatlar bolman bolsa da bu wagtça bu interwýu bolmasa, zadam bolmasa. O, elbette doğru diýen %100. %100. Kim näme şo diýbersin? Maňa da aýdan o biriň bu zat ýa-da men öz gönlümdeki zat aýdan. Maňa ýa birini diňle, biriniň gepini zaýasymda o wagtdan geçildi. O ýaşdan geçildi. O ýaşdan geçildi. Şoň üçin bolan zady bolşaly aýtmaly. Şo güne de Hudaýa şükür diýmeli. Doğru. Doğru diýen. Boýdan öňki kile kesmek, ýani saganka diýsen kıyın bolýar. Ve boýdan soň восстановленияларда nämeler etýän, nämeler ulanýan. Seret boydan uzun bize определенный vitaminler var. Определенный vitaminler var. Şu boyumda gören bolsaň formam başka boldy. Bärde bir korsa diýen bir derman çykdy. Düşdüm.
Korsa menem ulanyan da. Ne? Bada hem korsa. Senden var mı bundan? Ay boluptu. Şu diýäňden Oo. Döwlet çanam mine. Dörköz geçe Hayır, korsa kavga ulanyan. Korsa ulanyan. Ştaýda goýun. Şu dermandan olanyadım düştüm. Общий полный иммунитетин hem zadyňa Has doğrusu bu derman del vitamin diýer. vitamin da поддерживающий. Bilmedim, probuşnun boldu şu sapar. Yaman gowy kömek etdi. Общий immun sistema kömegi bar eken. İnanmadım, probuşnu gördüm. Na samом деле rezultat gowy boldu. Kesel bolmadan. Обычно bu вес гонка zatda düşdüm. Burnun akıp zahide immunitetin düşüyor. Yani sakladı. Вес за saklamadı polnu. Hazır hem şu şey içip gelen. Belek sportif добавкала gerek de. Так что kim düzen bostun молодец. Berke lan. Sen de mi içeceksin bunu? No, menem ulanyan. İyi çok как результат? Kulyalı. Hatır ol. Ha bu da. Ama reklama deldir yine reklama deyip fikir etmeyin. Yani bilýän köpüňi sorarsınız ýa-da nerden aldың, näme etdiň? Men korsan Instagram goýup geçerim, habarlaşyk diýsen, habarlaşyk. Reklama del. Şuň üçin erkekçe pul alamak, erkekçe. Benim pul alamak. Inni pul diýende Indi almalı böyle bu reklamadan sonra. Hadi korsan eyle pul tölen de. o nesip boldu. Yaman yaxşı reklama biz o. Nizançı kamera go reklama gitti ama. O reklama oldu. Devletcan pul temasına geldik haşam. Soňky boýunda bonus bilen 70 000 75 000 dolar kazandın. Yanlışmasam doğru mu? No. Doğru mu? No gizleyen 70 000 Ayda ver etdin hemen sen. 70 000 75 000 mı? 70. 70 000 berekeler çem berekeler. Şu diýişiň ýaly lagerda şu an sen top teamde Amerikan top teamde lager manager zat şu jim çykdyjyň ortaça näçe bolýar? Yarım ayrı. Gün yarım gidiyor he. Менеджерский залынкы и плюс-минус расходларын. Налоговый система. Налоговый система diýäňmi? Yok, налог şu wagtda özüm otayda Amerikada her kili bar, ştatda töleýän. Oo. Ýene bir haýsy registrasiýa ýerinde töleýän. Aha. Ilki bize çek berende aňyrda alıp kaldylar. Düşdüm, gittim. Normal alıp kaldylar. Ondan soň gelen sen, ýanky sen kontraktyňdan 20% menajerden goýaran, zaly da beren. Hiç pikirde 50% aýryr özüm ustaydan. Gün 50% gidiyor he. Gün 50% soň aslanam, näme sen допустим ýüňde 35 kalsa şoň galanam. Открыт görüňä galanam, sen Amerikada ýaşamaňsy da. Ben şonu diýjekdim da şu Amerikada bir eteslip çykdyjak bolýan da. EPS çıktı, pakajı ýeki özüm. Ýekön. Maşina bilen öýsümat edýän. Pitaniýaň zadyň otayda marzynda. Maşkala bilen gidersen. Maşkala bilen sen minimum aýyňa 10-15 gün. Champ. Bu boy dasroçny gutardyň ýene bir gede gaýdan, bizi beýendirdiň we press konferensiýada ýene şular ýalysyrdym bady. İkinci raundda gutarmaly diýip enem komanda berdi diýän. Doğrumy, hakykatmy? Hakikat. Hakikat bolmasa aýtbaryn ama. Yo, men fikir etdim. Mesela fake değişensin yani, şirket edensin gibi. Yok. Mesela da sapşanyam görgezgen. Gerek değilsin. Yo gerek ya. Yo, şu ismi çektim. Boydan uzun çıkıp atayım. Yo. Ecemden. Ken bu saparda ken izah etmedi de. Обычно men birazcık gidecektin de bu kenara. Резко gutaray dedi. Edebilsin ikincide gutarsa şu normal dedi. Hep öyle dedim. Ayağım yazdı. İkincide oturursanız dedi, boldu, qarashasiz. Ay, всё. Не в том дело это, как я захотел, это так и получилось. Не всё получается, hem zat bolunu bizim isteğimiz yalda. Ну, bilenmi? Bejen aydan Hudaý meşi dedi. Olam doğru. Ene aydan perişteştendir diýär. Duşum berden din Hudaý tarapyny. Doğru. İnniki boy nesip bolsa kim bilen bolmaly we näçe wagtdan? Belisi yok paka. Pakaz viza etmeli. Viza etme üçün pasportun listi gutardı. Oho. Ozu bilmedim näme etmeli. Hazır şu urunda bir hareketleri görmeli. Näle olur? Öýe gidip pasport çalyş gaýtmaly. Her proseduralary bar aňyra basaňa menem 1-2 aý ýetirän, sebebi karantin bar. Evet. Pasporty garaşaň, dokument toplamaly. Görürüz de.
işimin uğruna bolsa görürüz. Nesip bolsa 6 aydan diýerin. Ben 6 aydan uğuşasın hem gelme, uzun ete ni хорошо. Men press konferensiyada ýene ünsürdüm, sen has çalt urşasın gel ya. Men hoç aydan bir hepden beri isteme uğuşacak. Beren ok. Näme üçin? Sebep näme? Sapernik yok. Sapernik Sapernik yok. Şo sebäpden. 93'te hemmesi men diye. Ýöne wagty geldi. Biz mejitimi adamlara, türkmenlere aýdaly, mysal üçin biriniň adyny tutalım ve hemmemiz şonu linç edeli, hemmesi ýasyn şonu bol döwletden uruş, bol döwletden uruş. Birine bızıp zıngan oğlan değil. Oğlan da Ben oňaly adam değil. Men melligem bir gowuzat değil. Elbette. Bize Men gelişen. melligem gowuzat değil. Prosto wagtyna boy barasynda boldu. 3 vesa taýyn. 3 ves. 3 vesa men taýyn. Orta vesada çıkacak golan, sredni ves. Lüboy aýdan 3 vesa lüboy var. Orta ves, yarım ağır ves ve ağır ves, doğru mu? 3 vesa da çıkacak. Ýagny men aýdamam, men göwnüm ýetip dur. Mene şu podgotovkada, şu zatda, eger men Orusiyada ama viza açyp Dagestan'a gatna başlasam, men öňkü formama gelse, men sana aýdana. Ближайший 1-2 ýylda özüm titulny alam men. Dagestan diýen hökman Dagestan ya mysal üçin köp olanlar Taýlanda gidip turnirovka edýär. Taýlanda adam nirde adam kem bolsa, näme üçin men Sen vesine göre. problem o. Men wesin dünýäde Tiger fikrimçe sredni ves, he? Tiger esasen sredni ves. Опять-таки, hemme возможностyna bagly bu zatlar. Nire gitsen näme edýän. Doğru. Häzir aýdana viza almaly hemme ýurda. Nesip bolsa dolar inşallah. Ýöne viza almak üçin pasport gerek. O da doğru. O da doğru. Balar. Andrei Arlovski. Ýa. Sparring partnörüm. Dünyanın en mendiyen bayaslarının biri. Dynamutda. O berekallah Dynamutda pozdravляем. Pikrimçe reytinga da girendir bu utuşu ile nesip bolsam. Andrei Arlovski dünyanın en mendiyen bayaslarının biri. 1-2 ýylyň içinde däldi. Bir näçe ýyldan beri şu Andrei Arlovski ad tanalyp gelýär ve häzir 43 ýaşynda aktivni urşan bir bayas. Soňky 4 boýunda kim oň sparring partner etdi? Soňky 4 boýunda näetdi häzir? Soňky 4 boýun gata kuluşdy we 4 boýun. Kim 4 boýunda oň sparring partner etdi? Sparring partnerim sen. Doğrumu? Andrei Arlovski, men diýjek soram şu 43 ýaşynda uruşýar, seni 43 ýaşynda uruşmak, ýani oktagonda görersin. Смотря какая ситуация будет. Näme boljagyny belli. Olam doğru. Ýöne özüň bir niýetiň bardyr ha. Нет, постоянно бар. Смотря состояние, возраст, näme hemme zat bar bäde учитывать etmeli. Eger de sen häzir boydan boya zaýat bilersem, täzeden jaý gurmaly häzir. Öýalma okul okutmaly. Ukrainada jaý özüň satyn alypdyň, diými? Näme? 1 sekund ýanky diýişiň ýaly iş satýar. Hiç sat. Zal galmady, hiç sat galmady. Men zal aýdan orada känzat etdim. Çünkü yankı höwes etdim da düşdüm. Evet. Açyň göwünden. Ay, 1 sekund şeýle indi aýdan şoň üçin men hazır bir ertir bir zat bolady bilemok. Nesip bolsa, nesip bolsa. Şoň üçin näle dünýä boş şoň ýaly hareket eder, şoň ýaly. Ýagdaýa görä. O ýagdaýa görä hareket eder. Doğru diýär. Döwlet, ACA, ýanky diýişiň ýaly ACB organizasiýalaryň çempionu bolmagy, kemerin eýesi bolmagy. Näme üçin hökman deňiziň arasynda, ýani Zakiyan Amerikada gidip ingo organizasiýalaryň birinde uruşmak. Näme üçin? Sebäp pulmy ýa başga bir zatmy? Ne, başka bir zat. Pul diýsek men özüm öýe gidip işlädim, başka zatdan. Yok, men pikrimçe ACB'de de sana erwet tölen okdular. Attal gitse ýagny iterigi bereli berdin, şo ýurtlara görä. Evet, men özüm näme şeýle eýsedi. Men kontrakt 3 sapar utdum. Rezultat bar. Poýslar bar. Näme şeýleň aýt prosto. Sen özüňe synaga desin gelýär, her boýdan Gep synagda däl özüm bir ýerde kendir soň rano ile pozno da utulmadyk bayat ýok diýjek. Elbette. Rano ile pozno. Evet. Ýeki özüň bolsaň kıyın bir ýerde. Düşdüm. Men näme özüm ýoga men ýamda da poýsum aýdan pastaýan beýleki türkmen bayaslarda. Ýa. Men pastaýan to aňyry to bäri hiç kim ýok men. Paka ýeki özüm.
Amerika'dan bir sefer ilk ay UFC'ye gidecektim. Evet. Tamam. Но учитывая финансовые возможности, UFC az verdi. Az ver ya. Bellator normal төлedi. Şoň üçin Bellator'a gittik. Sebäp näme de men убытка garap bolsaýym, at bolsun dip. Däzir şonu saýdys. Az Bellator'dan hany birikkenem boýada birazcık ayağa almaly, birazcık özüne gelmeli uzun bu situasiýadan soň. Şoňa sebäp hereket etme. UFC'de barlap görüyorsun. Nesip bolsa... Ben sana aytjak bolan zadym, Hı. berde köp yollary bar, aytsaň. Aha. И финансы, и Медийны. и медийны, и все. Не, Bellator ne medийны? Bellator Yani öz- azından yine de ikinci ligada. İkinci ACSB'ye karanda sen dünya tanıdı ya en azından. Ого, doğru, ama za океаном. Aa. O вопрос yok. Yönü berde bilen mi näle situasiýa? Первый проходит болmam kıyın. Evet yani. Ve şundan Mesela belli de- geçirdi. Birinci Türkmen dünyanın ikinci ligasında. Nesip olsa birinci ligasında geçirdi. Ben birinci вообще aydan şu boya başlandı. O vaxt Türkmen çıkmayadı. Aa. Ben miştamdı deş. Evet. Ben Arzu başladım, ettin. ben özüm işledim, başladım. Öz işlep o dereceleri aydan da köp. Bu Bellator'un sebebi aydan da именно şotaya barıp Türkmeni tanıtmak. На самом деле. UFC'ye barıp nesip olsa. İnşallah hani ilk şu Kore anısını etmeli işmedeyin. Nesip olsa. Sonra UFC'ye gidelim. Ya paka ben şunu şotaya etmedim. Gidecekti. DFC'ye gidesin gelen o. Hökmar revanş isteyen. Может, kim bilsin ali aydıp olmaya etmem olacak. Yo, ona söz yok. UFC kontraktını götürek, o kontrakt UFC davay. Aa. Kim bilir? O da doğru. O da doğru. O da doğru. Ну, şu kariyeramı, допустим, şo bilen götürecek. Şo bara, şoňa etmesem da soňky nämen bolsa da şo bilen berseler, şo bilen zayetjek. Nesip olsa, nesip olsa. Diyeceğin Bilmedim näme üçin. No, içinde kine kaldı da. yok ki ne kalmadı. Yo sportivni kine diyecek olan özüne şonu. Gep onda da utlon görüşden doymaz hep. O da doğru. Ben o tayda başka situasiýa. Tilkiçilik, mekirçilik vardı yanında karşı taraftan. O tayda bu baydana her zadyň özüň yeri bar. Onu goýsak bolanyp beýle. Elbette bizim bir Türkmen hökmünü yine bir gezek revanş Kore bilen isleýäs. Utmaňa mı hasam isleýäs. Beýleki saperliklerime yok, hiç kaysma istemem. Utuldum, men priznаю. Uttum. Men hemmesi уважение de. Yani men şu bilen smiritsiýa bilemok. Kore bilen ha. Filosofik sorularımıza geçmezden azal. Yine men interviewa girmezden yani yüz yüze gepleşe girmezden gow edip gözleştirýän da o gözläp bolýan adamlar. Seni gözläp bolýar. Senin bir azjyk bolsa da mediada, YouTube'da bir videoda gördüm. Fyodor'un barakken aňarda ýöne Nimkov bilen bile ýişdiňizler. Araňyz näle Nimkov bilen? Normal mi? İleride belki senin tek Nimkov bilen hem urşmaň mümkin. Tabağı yok. Aydan ile boyun beresin. Nimkov diýende de Bellator'un häzirki çempion şana aýt geçeli, birden bilmeýänler. Tabağı yok. Ile boyun beren egede şu momente gelse, o şu momente pikirleneriz. Nesip. Gep onda değil, bu sport bu. Sport bu, zat ben otaya zayetmene barmadım, ben otaya utmana bardım. Elbette. Men otaya, men misyam bar, şu misyam etmene bardım. Ederim onu. Nesip bolsun, nesip bolsun. Onam ederim, nesip bolsun. Главное aydana. Главное hem de spokojno bolsun, hem de her biraz stres. Главное hem de şu spokojno bolsun. Bir ornaşyp zat edip parahatçylyk bolsa. Ornaşyksa главное bilenmi? Näme adam için? Семейное благополучие. Şo da. Finansy dostat, всё. Galan zat näme? Galan zat özü boýla işleýän eden. Galan şu kelleňi ağrıtmasa boldy gaptaldan beri. Indi azajyk filosofiski, azajyk agar soralarymyza gelýäs. Diýeli bu durmuşda ýaşaýyşyň iň soňky güni we iň ýakynlaryňa we bu dünýä näme diýersiň gelýär? Oşum sen birinci değil, ikinci adım tuzadı beri. Şeýlemi? Bunu jogabyny taýyn. Yo, näme diyeceksin bu yakınlarına?
Diňe tow etmeli otupsa. Niye tav edildi yani? Nämişe her kim öz eden üçin jogap berer. Her kim özüden üçün cevap verer, koyan bizi Allah bağışlasın. Edenlerimiz için. Yankı değişimin iyi da gün gelir hemmemizin Allah'ın huzuruna koşuruz. Yönü bugün sen acaldan korkan mı? Ajaldan korkan. Ajaldan men korkamam. Men başka zatdan korkan. Ne edip çağalaryň, ne edip günni görýär otupsa. Moşup bilen ne diýsiňiz правильно. Ajaldan korkup näme korkmaly? Hemme garaşy zat. Elbet. Onun garaşma, bugün ertir kim biler? Daşa çıksın, tarıp durup sen yok. Yerez bolup biler. Her kimin göz açalı wagty bar. Yok, ondan korkamak men pikirimçe. Men o zattan korkamak, no хочется, чтобы пока что ol çağın ayak üstüne kaldırandan soň уже нормально. Вот, допустим, Bir vakt ölümde. Şonda bir wagt öyle bu isteýän. Главное, чтобы çağlaňa bir zat berip etişmeli de. Bize koyup gitmeli iziňde düşdüm. Men nasam nede ýaşam, oş gorkan zadım oş ondandır. Belki. Gorkan zadım. Halk köp seni şu çağlar. Davet pikirler. Has köp näme maşkala. Evet. O şo zat naверное. A tak, если так pikirlenip görsen, ну, если открыто aýdyp görsen, hemme adam ýaşasy geler. Hemme jany gowy ber. Biz aýdýas, o bazı gorkamak zaýdamak, ну, если глубина копать etse, hemme adam ýaşamany gowy ber. Näme biz bu işler edip ýörüz? Näme sen bu programmasiýa maýdan hemen boya çykkan ýaşaş üçin? Так что это не вопрос. Суть мы билýäs. Ya. Опять видишь, iki taraflayın. Soňuny bilýäs, ýöne haýsy ýoldan barjanyny. Haýsy ýoldan barjanyny bilemiz. Вот и всё. Düşdüm bu da. İki taraflayın. Так что ertenden bol, ýene aýdyp ertenden bol, hiç kim bilýän. Deli doğru diýen. Döwlet, şu wagt ýene de öňem berdim bu soragy, ýene täzeden bereýin. Onu nämeden gorkan? Вообще de korkan zaten köp zaten. Köp zaten korkan. Benim adamım. Elbette. Elbette, ýöne şu köpsüň pikiri bar da bilýärmi? Şu erkek korkmaly däl, erkek eýtmeli däl, erkek beýtmeli. Erkek nämeden korkmaly? Şonu diýen. Oy aýt, erkek nämeden korkmaly? Erkek nämeden korkmaly däl? Ýene de erkekden erkeğe bagly. Yok, ot men sana aýdym. Asnowanyň erkek nämeden korkmaly? Erkek nähili bolmaly? Bu sen erkek. Erkek mi? Erkeň обязанность näme? Erkek diýen söze laýyk bolmaly. Erkek ýanky är diýende köpüs pikir edýär, bir aýalyň äri bolmak ýok. Är diýmek ýanky ar, ýanky erkegiň äri, ýani erkegiň bir mujik diýenne. Erkek diýen söz o zatlaň dogry. Näme erkek diýen? Ilki çeşit dostoyinstvo bolmaly. Ar namys. Ar namys. Düşdün, biz aýdylan ar namys bolmaly. İkinci bilenem ujum sen öz wagtyna geldik, допустим. Вот men hazırki wagtymda 30-33-de просто tak aýdylan o zatlar. Çağaň, simýäň, maşkalaň. Sen etmeli işin çağaňy, simýäň, maşka eklemeli. Hiç kimi sen ar namysyň şonda. Elbet. Ar namysyň aýalaryňda, gyzlaryňda. Sen halalyň, seniň maşkalaň. Yo, men sana aýdy, ar namysyň, çeşit dostoyinstwoň sen aýalaryňda. Çağaňam правильно воспитать etmeli. Ot men sana aýdan zatym. Erkek diýeniň sen gorumaly. Gorumaly zatlaň sen maşkalaň. Sen birinji oç sen maşkalaň, ikinji oç sen ýurdun. Sen mentalitetin bol. Sen özüňkiler, men bilmem, men pikirim şeýle. Birinji oçraýda maşkalam, ýurdum. Şu ýanky bara biz daşary ötýärän soň öz raýatyň. Nirden bolsa da öz raýatyny hiç ýerde bida bermeli. Başka birini. Başka bir raýaty. Ot men sana aýdym, men glany näçe ana? Näme bolaýsyn? Köp zat bolar, ýaşlykda hem uruşaýdy. O bu özüň günäke. Ýöne hiç kaça özüňke prav ni prav bolsun bermeli däl. Dakansa durmaly. Постоянно şeyletdi.
Ben bir iş eyle de bolmaly. Şonda seni hormat edip başka biri. Ya sen başka birinin özünkini oňjayıp bolanyp. No. Hiç kim kaptanı degizmeýlem de birine. Bizim men pikirim şeýle. Atak bilmedim kim. Her kimin her pikir var. Yok, doğru, Bir doğru. erkek bolany ýa-da çıkıp tans oýnap berenden bar. Men erkek diýip. Yo, tans Gula halka takıp yok. Men sen oňal tans diýemem, başka tans aýdy. Evet, böyle. Yok, indi Gula halka diýileni bar oğlanlar şon edip bir azıcık olsa başka bir yurda garap, şu yurdun mentalitetinden seyredip hareket edýär. Indi olaryň belki içinde erkekligi bardır. Erkek Yo, men däl diýip oňal diýemem, men sen utriruj edýär. No. Men gula halka diýip hemmes diýemem. mesele getirdin. Misal Men sen getirdin. prost getirdim. No, misal. Moda bar, zat bar. Oh. Aýda her hili adam gatnaşan ýerine seredip şoňa hareket edýär. Trende göre. Aýdan bäri köpsi döwre gelir, göre. допустим, mene köp oğlanly bar, men gürleşen türkçe gürleşçe, türkmençe. O dilim o nerede diýär o? Nasam diýerler? Men Türkçe epleşende. Yo, sen gürleşende bar oğlanlar. Wapşe türkmençe gürleşip, aýta utanmaýarmy diýär. O da sam günde aýda. Ay abi nasılsın diýip, aýta o türkmen dilim bar o diýär. Näme bu gürleýän bu dilinde diýär. Men şeýle adam düşdüm. Mene me delsen ya. Moş men şeýle. Men prinsipen bular bilen düşen türkmençe gürleşip. Ya men Türkmençe gurle diýem, ama Türkmençe gepleň diýem. Ha, Ýöne düşdün men mü? özüm Türkmençe O gepleýän. bile. O допустим maňa düýnen gün yabancı mı sen diýär. Yabancı da men türkmen diýende. Maşyn ýarança alşan. Yabancı mı sen? Yabancı sendiriň diýdim. Men türkmen diýdim. Вот düşdüm какой-то мелочь düşdüm. Какой-то мелочь нельзя обращать внимание. Но какой-то вроде söz yabancı. Какой yabancı? Senki. Böyle buladı иностранецmiş oraya yabancı. Siz иностранец diýende. Biz aslymyz türkmen. Так что yabancı bulanın özleri bilen. Yok. Sögdürmeden ama men şulara gelse gaharym geler. Indi kökümüzü alıp çıkarsak bular bizden gelip çıkıptır da Orta Aziya edil Türkmenlerden, yani Ertuğrul Türkmen. Bu näme Osmanlı imperiýany kuran adamlaryň biri edil Türkmenlerden Ertuğrul Türkmen diýip geçýärdi. Yani Osmanlı imperiýa, Osman'ın kakasy Ertuğrul Türkmen. Yani bizim kanımız. Hepmesem türkmen o. Şo, no. Merde mi diyeceğim? Ben türkmen dilini getirmeli derdi. Elbette, elbette. Daşar yurda çıktığımda 2 gün daşar yurda öz dilini getirmeli de. Elbette. O men sana aytacak bolan zaten. Elbette. Ona %100 Ama koşulýan. hocam bilen mi? Şonda soň gittiýär zat. Hocam. Türkmenliğin gittiýär. Türkmenliğin gittiýär. Türkmenliğin gittiýär. %100 Men koşulýan. oňa aldy, men bilmedim. Oňa natsistem da adam da. Ýöne men Yo, berdi millet paralyk millet giden, parasy no. gider. Berdi bir Türkmenliğini goramak Türkmenliğini gerek. goramak. Gidem şimdi daşar yurtda ýörüz. Mene türkmen görsem beýenýän. Basam deli gören. O naborot küýsenýän ýurdum. Elbette. Toprağa ne küysecek ya. Yine kaçanda gören ya, modada pardon başta gaharın gelen. Devletçam, Hoş köpüsünü zadevat edin. Görün gözünüzü katı görsünüz. Katı ya katı görmez düşüner. Näme diýjek bolamyza düşünen adam katı görmez. Sebäbi biz hem birini katı görmez üçin aýdamyz ýok da, bir türkmenlerimiz Ya katı görmezsen o bize morşça gürleşýär zaýat ýa. Ýöne türkmen bilen oturup gürleşende türkmençe gürle, botly bezin. Sen bir düşünýän dili. Elbette. Ya sen men aýdan gepmen düşünýän okmy? Näme üçin düşünmeýin? Türkmenistanda bir dil bolsa türkmenlik bolsa Türkçe düşünýän. gürle de azat pardon. Şu bolmaýa da gelişmeýä da şu zat. Elbette. Sen az men türkçe gürleş, как будто men sen türkmençe jogap berýän. Doğru. Çemp Devletçam. Bize bir giden soralar taýynladyk sana. Şulaň içinde bizim senden soramadyk soramyz, ýöne senin jogap beresin gelýän sora bar bolsa, şol özüň soragy seslendirip we jogap bersen. Ha, to есть özüm sorak berip özüme jogap. Jogap beresin gelýän bir tema bar bolsa. Ne? Mysal üçin biz şo sorak ýazmandyrys da. Ya hem Sen görmedin mi? Näme sorakly berdim? Men soralar emesin berdim. İnternetten sorakam. Boldu näme ataýdy? Meňe atnaşanyam Boldu? Berdi näme sorak. Keledi ýoksa. Boldu. Boldu azat ýok. Gülýaly ondan sorak ýok bolsa onu öz muştaklaryň üçin, fanlaryň üçin, bizim agdalarymyz üçin açak goljak sözden baglansa dinläli.
Bey ayçak koyacak sözlerim şu. Главное doğru hareket edin. Näme üçin bu dünya yaşlyk yok, biz mihman, o gep onda değil. Bilen bu yaşlyk hem yanlışlık görüyor. Hemme de dedi de. Главное dostoyny oğul kız bolup yetişin. Öz zadyňyzy, öz türkmenliğinizi yitirmeň. Bu edilen işler, bu spor zatlar hemmesi. Bu bizim edip beren işlerimiz. Diňemeňkide, ya muňkide kän ogullar daşar ýurtda. Ki görkezip ýör. Liboy bir türkmen dünýäde alay. Men türkmen dip hemmesi begenýär. Buysan ya. Buysan ya, begenýär. Gep onda. Biz hem begenýäs. Edip beren işimiz munda da ya biri bize aýdýa ýok. Biz çyngowy ne diýäs? Bizim eden işimiz şu. Biz buysany edýäs. Şoň üçin öz ýurduny begenmeli, öz türkmenligiňi begenmeli. Glawny dostoyny adam bolup yetişmeli. Däp dostary ýatdan çykarmaly da. Türkmenliğimizi gowramaly. Bizim türkmenligimiz bizim däp dosturymyzdy. Evet. Biz däp dostury Dep de sur diýmek. Evet. Aýdan zadym yaşlykdyr, köp zatlar bolar, köp zatlar geçýär. Главное какой-то определённый момента gelende özüm saklanyp yetişmeli. Biz hem geçdik o zatdan, hemme de geçti. Birinci ölçüde ene ataňy syýlamaly. Ene ataňy näme syýlasaň sen hem çağalan şeýle syýlar. %100. Men sana aýtaýyn. Öz işiňiz bilen işiňize üstünlük. Aýlanmasyn. Ja. Öwletçä menen bärden ilk bilene sen gepleşige syýlap gelenim üçin köp sag bolsun aýdýan mejetim adynan bütün türkmenliň adyna minnetdarlygym bildir. Ýani we şu gepleşigi gurnamana bir kömek edýän Fitch House goňşymyz we Türkmen Amat Kargo Türkmenistana uğratmaly atlanmasa ýülenýän paket edýär. Köp sag bol, minnetdar. Sağ ol. Yine gepleşiklerde görüşýän çäkni hip bolsa.